Mercedes-Benz V204 2010 yıl 2013 yıl öwürlen gelin ona dol tanıştırıp geçelim. Maşinada degim yok, yengilcek asfiji dedilen, yupka verilen. Maşin qattiq oýagda 3 motor, CSK, size garaşya. Gelin onu çivilenin gorkodayn. Edilhan sana da ullakan salam şu videodan ağım. Abzor etmekde 3 tuğdun bir. Senin iptir yanındaki dost. Olix kim bolýa, onam kommentarida bellan. Ve Türkmenistan'a maşin abzor kim başlatdı, onam kommentarida hökman bellan. Könem öjekler bunu bilýänler. Maşina mallajan kim alsa da netibetin garastajadan. Şöyle diýär zinkikde nomra diýin sen niýe? Näme diýmek zinkik diýmek? Mena bilýän bolan siz bilýän bolsaňyz onam bellan ýokarsam lukluja ya panorama mı? Şöyle mini panorama diye näme diýip öz maçyny rahat takışdyryp berdi. Gäwurstaýanky ýerden onuň aşamana çenli size garaşýar. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 61 57 27. Reklamy boýunça hem jaňlaşyp bilýäňiz we iki maşyn üçin jaňlaşyp bilýäňiz. Mercedes-Benz we Hyundai Elantra başga maşynlar üçin 61 0 vuranmer 61 61 39 65 65 07 61 61 09. Gäwurstaýanky siziň bilen hemme janyň sag bolsun.